Akşamınız hayırlı, hormatly illeşler. Bugün yine din barada gurrun edýäs hepdeniň 5-nji güni. Ve bugün düýünden başga bir näme tapgyra geçdim diýip aýdaýyn. Size bundan soň az ayet okujak, hatda bugün çykyşda hiç il ayet okumakçy däl, indikisinde okujak. Şu çykyş bilen baglanyşykly ýa. Suraty görensiňizdir videonyň nämesinde. O surat şeyler şu taýda da görkezeýin. Bu näme diýmek diýip sorarsınız. Şimdi men muňa geçmezden öň mescitleriň depesinde ay vardır. Şu aýy hiç pikir etdiňizmi näme üçin bar ol ay? İslam dininde bir ay diýip bir zat bar. Hatta şey diýeýin, ay kalendary boýunça hereket edýär. Ay kalendary bilýäňiz 10 gün gün kalendaryna göre kemdir. İslamyň nemesi şonuň üçin her ýyl bayramlary, İslamyň nemeleri 10 gün iza süýşüp aýdýandyr. Sebäbi kem neme gün kalendaryna göre. Ondan soň agyz açar, agyz bekleme nemesinde aýyň çykmasyna garaşylýandyr. Aý çykdymy, çykan okmy diýip. Ve ayem eyle ay däl, yarım aydır. Şu taýda galsyn. Şimdi bu surat var. Bu surat şey edip dua edip durda. İki sany adam. O birine tanaýas. Beýlekisi kim diýip sorasyňyz, beýlekisi Sargon diýip 3000 ýyl töwereg mundan öň ýaşap giden bir padşah. Nerede ýaşapdyr diýip sorasyňyz, häzirki Bagdad töwereklerinde, ýani Mesopotamiýada. Mesopotamiýa nerede diýip sorasyňyz, ýanky Katar, Kuveyt bilen ýanky Arap ýurtlary bilen Eýranyň arasynda bir aýlagy bardyr. O deniz. Şo denizden başlan Türkiýe çelligiň, Türkiýanyň dağlaryna çelli gelin. Şo dağlardan iki sany derýa akýar, ýanky Tigr we Fırat diýip iki sany derýa akýar. Şo iki derýanyň arasynda yerleşýän ýere Mesopotamiýa diýilýär. Yani iki derýanyň arasy diýmek ýaly bir many berýär. Hatta bizim Orta Aziýada da bar. Yani Maveren-Nahir. Maveren-Nahir iki derýanyň arasy, yani Amy derýa bilen Syr derýanyň arasy diýmekdir. Şeýleräk biraz gysga taryhdan hem näme geçeli. Yani bular näme edipdir? O bire Allah'dan dilek edýär. O Sargonam bolsa ay tanrysyndan dilek edýär. Ýani ay barada soradym. Indi bu taý bilen çäkil däl size. O şey edip ýene bir surat görkezeýin. Indi bu suratlar Sargonun köşkünden düşürülen suratlar. Sargonun köşkü 19. asırlarda tapylýar. Soňça 19. asırlarda hatta kitap var mende 235 megabayt isleýän adama Telegramdan uğradypdylar. Ýa Sargonun köşkü bilen baglanyşykly. Dili ingilisçedir. Onam ýatladyň. Okasaňyz gyzykly maglumatlar var. Ýöne köşk barada diňe, köşküň içindäki arheologi tapylan zatlar, heykeller, bu köşküň yerleşi zady. Ýöne Sargon barada, ýani Sargon ikinci ýa-da Beýik Sargon diýip geçýär. Ýa-da ikisiniň hem aýra adamlar bolup biljegine öňe sürýärler welin. Umuman Akkad nemesinde bir Asiryalı, aslı Asiryalı bir padşah. O nemesi. Bu padşah ay tanrısyna inanýar. Indi näme üçin diýip sorasaňyz, şol döwürlerde her padşahyň öz tanrysy bar. Şey diýil ýa-da meniň tanrym seninkiden güýçlü. Men ine şu uruşda ýeňdim, bu uruşda ýeňdim. Esasan hem uruş bilen baglanyşykly bolýar bularyň tanrysy. Indi Sargonyň hem tanrysy ay tanrysy. Esasan hem niňe Sargonyň däl, Mesopotamiýanyň taryhyna seretseňiz ay iň esasy tanrı bolup geçýär. Ondan başga da bar. Yani bir tanrı däl, ona ýadyňyzda saklan. Gadymy döwürlerde Mesopotamiýada her türlü ay, her türlü tanrı bar. Yani bir-birinden güýçli, bir onu edýär, bir bunu edýär, bir ondan jogap ber, bir bundan jogap ber diýip inanylýar. Soň her padşah da özüne bir tanrı saýlaýar-da. Soň şu tanrı kimiň arkasynda bolsa, güýçlü bolsa, şol ýene hakyky tanrı bolsa, ýene näme eýle beýle
diýip gidilýär. Indi Sargonyň hem taňrysy Ay. İlkinji gezek ýalňyşmasam taryhda Aýa şey diýip doga edilýän, dilek edilýändigi Sargondan görülýär. Ýani 3000 ýyl mundan öň görülýär. Ondan öň Sümerlerde var welin, ýöne edil şu Sargon ikinciyinin aýdyş görkezişi ýaly anyk däl, ýöne bar. Yani ibadet ediliş şekli Tanrı. O devam edeli yine bu taýda da bir görünüş var. O sağ tarafta da bizimki var. O bizimki diýänim aslında İslam dininde var da şey esasen ýöne Hristiýanlarda da şuna benzeşnemeler var. Cöhitlerin dininde de birazrak benzeşligi var. Ýöne esasen İslam dininde var. Indi onuň hem esasen bugün gurrum etjek zatymyz şol ýoksam berdim hometlerin gurrumy däl. Size bir näçe surat görkezeyin, ondan soň o suratlar bilen dowam edeli. Şeýle arheologiki galyndylar. Ine Sargonyň ýeneden başga bir nemesi. Bu surata ine Sümer diýip, ýani Sargondan hem 1,5 ming ýyldan gowrak wagt öň ýaşan bir neme medeniýet. Olam şol edil Mesopotamiyada hemmesem şol bir ýerde ýöne dürli wagtlarda bolup geçýärdi. Ondan soň bu taýda ýene de şol arheologik galyndylaryň çykan ýeri ýa-ni Ay öňe çykýar. Hatda Mesopotamiýa barada taryh okasaňyz tanrylary barada esasen Ay en köp ulanılan güýçlü neme. Aýyň jinsiýeti erkek diýip bilinýär. Hatda aýaly, çağalary, ýene nämeleri, eýlesi beýlesi birseňiz bir giden bullakan başgalar. Ine bu taýda arheologiki tapyş bolsa İsrailde tapylýar. İsrailiň Hazor diýip ýeri, ýani Hazar diýip ýeri bar. Bizdäki Hazar dengiziniň adam şo taýdan gelen bolmagy mümkin diýilip demeler bar. Töwereginde ýaşaýan Hazar cöhitleri ýa-da cöhit dini bilen baglanşykly taryha sereseňiz, hatda Seljuklu İslam dinine geçmezden öň dini şol cöhitleriň dinti olam ýerde ýaşaýar, Hazaryň ýakasyna ýakyn ýerlerde ýaşaýatlar bular. Şeýler bu Hazarda tapılan Ay tanrısy, bulam renkli görünüşi. Ine görýän bolsaňyz Ay bardyr, iksan el bardyr, ýanynda da bir heykel bardyr. Ine bulam Tanrı'nın özü illeşler. Yani Tanrı'nın insan sıfatındaky görünüşü. Adyna Yahve diýerler o taýda. Ýa-ni cöhitler. Ýöne men size nämäni aýtman geçdim, aýdaýyn. Ýa-ni Sargon näme diýip ýüzlenýär diýip sorasaň, Sin diýip ýüzlenýär. Sin uzadylyp aýdylýar, Sin diýip ýüzlenýär. Ondan öňkü ýaşap giden Sümer medeniýeti Nanna diýýärler. Ýani mundan 4500 ýyl öň ady Nannaty, ondan soň mundan 3000 ýyl öň Sin bolýar, soň Yahve bolýar, hatda Allah da bolýar. Ýa-da o taýlara da geler suwaşlyk bilen. Bulam ine Sümer döwürlerindäki bolmaly, ine Sin tanrysy öz tahtynda ýa-da kürsüsünde otyr. Şeýdip beýleki nemeler bilen. Ve bu taýda hem bolsa Araplaryň atalarynyň guran şäheri, ýani o şäheriň ady Petra. Petra şäheri häzirki Ýordaniýa diýilýär. Ürdün ýa-da ingilisçesi Jordan diýip aýdylýan ýeriň dağlarynda Petra diýip, Petra diýmek gaýalyk diýmek, gaýa diýmek. Gaýalarda şäher gurýarlar we şo taýda o aýyň nemesini görüp bolýar. Indi diňe aýdan ibaret diýip pikretmän gatkan tanrılar var. Ýani esasy tanrılary öňe çykýany Ay bolup durýar. Bu taýda da ýanky nemäniň ýakyndan görünüşleri. Ýerleşler indi ýüzleşip başlamaly wagty boldumy kan diýen bu taýda da Mekke'däki en ulu Ay ýa-da hatda dünýädäki İslam bilen baglanşykly en ulu aýyň heykeli diýip aýdaýyn. Sağ tarapdaky hem bolsa Sümer ýa-da Akkad, Babilon, men
yani Vavilon deyip Rusça nemede bilýänler Vavilon diýilýär. Nemeler Babilon diýýärler ingilisler. Türkiye'de Babil diýerler. Babil diýilmesi has dogrurak. Okolşam şeýle. Yani Babil näme diýmek diýip sorasanız manysy bab diýmek ulan ya kapı Arapçada var ya bab. Näçinji babda sen şu wagt diýip o kitaplarda da bablara bölünýändir. Şo taýdaky bab kapı diýmek il sözü ya da il, el, al diýip gelýär. Üç görünüşde gelýär. Öňündäki näme bilen baglanyşykly bolmaly da goşulan wagty il, el, al diýip gelýär. Bu Taňry diýmek, ýani Taňrynyň gapysy diýmek Babil. Olam nire, olam ýanky Sümer nemesi menäsde birazrak demelerini hem görkezmekçi. Hatta il sözünün goşulýan yerleri Mikail, Cebrail ya da Gabriel diýilýär. Ondan soň İsrafil iň soňundaky hemmesi il goşulýandyr. Ondan soň näme bar? Azrail, İsrail, hemmesiniň aňyrsynda näme bardyr? Il bardyr, hemmesi hem Taňry diýmek manyny berýär. Bu ýanky suratlardan biri. Bulam ine şol Sargonyň nemesinde tapılan aýyň şekilleri. Yani bular baştan ayak şol döwürler aya. Bundan ýany kene aya aýyň ýaktylygy elme dolsun diýip şo dileklerini kabul boljakdygyna inanylýar we hatta Mesopotamiyada dilekleri kabul edýän ýeketäk Taňry ay hasap edilýär. Beýlekler dilek edilýän Taňry däl. Bilelikde işleşilýän ýene näme eýle beýle ýöne dilek, arzu, hyýallary elmedama aya edilýän ekene. Okanmakdyňyzy görürsüňiz. Bu taýda da Sümer nemesinden gelýän oturan taxta, kürsüde oturan ay taňrysy ýene näme diýip geçýär. Hatta men bundan öňkü geçen hepdeki çykyşda aýtdym. Kur'anda ayet geçýär diýdim. Ýani soň aýrypdyrlar. Aýrandyklaryny o değişli beýlek nemeler hem görkezdim. Ýani gidip görmeňiz ýeterli men täzeden aýdyp durmaýyn. O taýda ine Allah we onuň gyýyzlary diýip geçýär. Lat, Uzza, Menat diýip Allah we onuň gyýyzlary diýip Araplar şey diýip bundan ýani ekene. Şeylere. Soň bu ine ay taňrysynyň Ur şäherinde, häzirki Irakyň çäginde, Galya çäginde içinde Ur şäherindäki yerleşýän Zigurat diýilýär. Zigurat ine bu ay taňrysynyň nemesi ibadethanasy ýa-da Käbesi diýerler. Şey diýip görüp bilýäs. Buna 3000 ýyldan 4000 ýyla çelli wagt ýanky ýaşy bar. Gaty gadyma. Şeyle. Indi şu taýda galaly illeşler. Hiç beni täzeden aýtalaly. Aklymyza geldimi ýanky mescitlerdäki ay näme üçin bar? Nerden geldi bu ay diýip. Diňe mescitlerde ay däl, ýanky İslam dininde ay kalendaryna göre hereket edilýändir. Ay kalendary näme? 10 gün bizim häzirki ulanýan gün kalendarymyzdan gysgadyr, azdyr. Şonuň üçin her ýyl 10 gün iza süýşýändir. Ol agyz beklemesi hem gurbanlyga. Bu ýyl haýsy wagtda dengelýär diýip şonuň üçin bir-birine soraýandyrlar. Ondan soň agyz beklenjek wagtda aýyň çykmasyna garaşýarlar. Ay çykdymy, çykanokmy diýip o taýdan bilýäňiz. Indi bu var. Aýa näme etmek. Soň ýanky arheologik galyndylar bar gördüňiz bir giden. Indi men ýadyňyza düşen olsa başlarda bir aýdypdym. İslam dini bir gijede gelen bir din däl. Hatta 23 ýylda da gelen bir din däl. 23 ýylda Kur'an indi diýerler. Öyle de däl. Müň ýyllaryň nemesi we diňe ay kultu diýilýär. Muňa indi ay kultundan hem ibaret däl. İslam dini töwerendäki ähli dinleriň görünüşlerini özünde jemleýän bir zat.
Beýleki dinlerem çoňa benzeş aslında. Hiç haýsy bir öz başdak bir bütün däl. Hemmejesem iň soňunda özünden öňküler we şu özü bilen bir döwürde ýaşap gören töweregindäkileriň täsiri aslında galýandyrlar. Şonuň esasyna neme diýär? Bugün o ay bilen baglanyşykly tarapyna o gurrun etdim. Indikisinde yine ay bilen baglanyşykly ýöne ayatlardan okap berjekse Kur'anyň içinde de o ay bar. O ay bilen baglanyşykly ayatlar geçýär. Hatta göne sin diýip ay taňrysynyň adynyň geçýän ýerleri bar, adamlar şo zatlara düşünmedik süren bolýarlar. Hatta o taýdaky bir gura goýalyň, şu mescitlerdäki ay näme bar diýip hiç kim soramay adam. Näme gerek? Allah'nyň nemesine nähil baglanyşyk bar. Hani Allah hiç zada benzemezdi. O Oňa bir araçy ýene näme bir zat, o zat, bu zat gerek däl diýilýärdi. Ýöne görýäňiz, Gurban Gulyna şöyle durar ýaly dipdirlerde. Näçe müň ýyl mundan. Şeýle. Yani Sargon bilen ýaýraýan, ondan öňem bar welin. Ýöne Sargonyň döwründäki ýaly anyk däl Sargon. Şo töwerege ýaýradyp beripdir-de. Bu aýly meseleni. Soň ýene näme bardy? Aýtmaly zatlardan. Ve esas zatlara aýtdym. Soň şu Araplaryň nemesine geleli. Araplarda ýine Allah sözü aslında el ilah diýen sözüň nemesi goşulup gelen manysda el ilah diýmek o Tanrı diýmek aslında. O Tanrı hemmämiziň bilýän Tanrymyz diýmek. O Tanrı wara. O wara diýerler, o wara diýilende hemme kim diýer, tanadym, boldy düşündüm diýilýändir. O el ilah, ilah sözem ýanky il diýip bir neme aýdandyryn. Azrail, Cebrail, Mikail diýip soňundaky il bar ýa-da Babil diýilýän iň soňundaky Tanrı manysyna gelýän goşulma bar diýdim. Ýene şo taýdan ilahim diýe. Ilahim sözem cöhitlerden gelýändir. Cöhitler ilahim diýerler. Araplarym ilahim diýipdirler, soň el ilah bolupdyr, şeýdip soň iň soňunda da Allah bolýar-da, gys gylyp. Indi şonuň nemedäki ady, cöhitlerdäki ady şol o Tanrı diýýäniň ady ýany Yahve diýilýär. Indi bu Yahve de öz başdak däl olan bir näçe Tanrynyň goşulup bir ara gelişi. Ýani bu Yahve aslında yıldırım tanrısı bolýar. Soň onuň ýanynda ýene-de Baal diýip bir tanrı bar. Olam ýene şoňa benzeşrek. Oňa şo çağalar gurban edilýän eken-de şeýlere. Tanrılaryň birleşimi gaty garşyk we çylşyrymdadyr. Ýöne gyzyklanýan bolsaňyz neme dersiňiz meniň aýdanlarymyň daşynda okajak diýseňiz. Soň Araplarda da bu ýanky sinem bolup berse Araplaryň kitabynda geçýär. Ýanky Araplaryň kitaby diýýäni Kur'anda geçýär-de Araplaryň nemesindäki literaturasynda geçýär. Şeýle dürlü nemeler bar ýöne İslam dininde iň agyrlykly haýsy kultum izler bar diýip sorasaňyz açyk arkaýynlyk bilen ay o kultu bar diýip bilersiňiz. Köp zatlar ay bilen baglanyşyklar aýyň demesdir. Hatta bu ay Mesopotamiyada şu derece galyjy bir derejäge gelipdir-de. Ýöne beýleki medeniýetlerde de bar. Näme üçin bar diýip sorasaňyz, sen dünýäniň niresinde bolsaň bol, depäňde ay gün dogup durdasaň olara näme eken diýär-de, bular Tanrydyr. Tanrı diýilende de yaratıcı manysyny ilki başlarda bermeýär.
bir güç, il sözünün manysy güç diýmek, ýani men Taňry diýip aýdýan aslında güç diýmekdir. Yani bir zat edýän, şoňa güýji ýetýän diýilýän bir manyny berýär-de. O şey dip gelýär. Mysal üçin öldürýän güç, o Azrail. Azrail öldürýän güç. O Cebrail o iň güýçli güç diýilen ýaly bir manyny berýän bir zatlar. Aslında buların hemmesi hem Taňry wagtynda. Soň bunu melek mi perişte mi şoňa öwürýärler. Ondan soň o Mikail o Howwanyň tebigatyň taňrysy, ýa-ni güýji diýip şey dip gidýär zatlaryň manylary. Soň ýa-ni bir zat aýtdym, Mesopotamiýada bir näçe taňry bar, ýa-ni gün taňrysy bar, ýyldyzlar bar, mysal üçin ýalňyşmasam Iştar diýip. Iştar o bizdäki 8 burçluk bardyr, soň Jehütlerde 6 burçluk bardyr. Käbir nemelerde de 5 burçlukdur. Ýyldyz ýani umumyň. Ine şol Iştar bolmaly, ýani ýalňyşmasam Venus bolaýmasa, seretmek gerekli. Şu görünýän Venus planeti bar, şol ýyldyz bolup görünýär-de. Onan bir taňry hasap edýän ekenler-de, asmana seredýän, ýa-ni üns berýän bolsaňyz Mesopotamiýa ýa-da bizim Orta Aziýa ýalyk ýerlerde asman gaty detally görünýär-de we o döwürler hasam gowy görünýän bolmagy mümkin. Hem howa kirligi az, hem bilýän bolsaňyz ýyldyzlar hem bizden daşlaşýar diýilip bir teoriýa bardy. Eger şol dogry bolsa has ýakyn, has ullakyn görünýär-de gadym döwürlerde. Ine şo zatlar gaty ul täsir edýär. Ýani dünýäniň niresinde bolsaň bol, aýy güni gören wagtyň hökmen suratda oňa bir zat diýmeli-de başlangyç üçin. Bugün Taňry diýen, ertesi gün o planeta diýen, o ýene bir zat diýen şey dip insanlyk medeniýeti ösýär. Ýani İslamyň içinde aý kulty gaty giňden ýaýran we muny bilen okuyan Gurbanoğlu nerden bilsin bu zaty? Aý Sargonyň bir wagt orta atan demesini dowam etdirýär. Näme orta atýar? Ine aý hakykatdan meniň arkamda kene, men söwüşleri ýendim diýe hakykatdan hem ýeňýär. Şol döwür Mesopotamiýanyň iň güýçli, ýa-ni öz döwründe iň güýçli padşahsy, hökümdary bolup gidýär-de. Ine şey dip özüniň portreti diýildi, näme çıkartma diýilýär-de muňa daşdan çıkyp duran ýaly bir näme surat edilýär-de. Çıkartmasyny ettirip gidipdir. Ýani özüniň nädip aý taňrysyna ibadet edýän görkezip, ýani dileklerim kabul boldy diýär-de, aýa eden dileklerim kabul boldy diýip gidýär we o aýyň ady Sin diýdik. Şeýlelik bilen bugünlükçe illeşler jemleýän we indiki hepde size aý taňrysy bilen baglanyşykly Kur'andan bir aýatlar okap bermekçi. Onda indiki hepde görüşýänçek. Sağ olun.